Bugün bir ýetgeşirek zat taýýarlamak isledim we ilki hamyry ýordum. Gerekli zatlary ýüzüne ýazýan. Hamyry almasy üçin 40 min töweregisin ýapyp goýdum. Soňra böleklere bölüp ýokarak ýaýdym. We meske ýağ çalyp üst-üste goýdum. Menki 8 gat boldy. Soňra wijedo görşüňizi alyp kesip dugladym we ýene 20 minut pakete salyp goýdum. Videonu ünsülçe görüň. Hamiryň ýüzüni aşağı edip elle bir adajyk açýan. İçine varyonoz güşýonka we dögülen howat bilen kişmişim bardy. Şolary goýdum. Ýüzüne ýumurtkaň sarysyny süýt bilen goşup çaldym. 160 derejede üst aşaýdan gydarýança beşerdim. Bolly. Onsoň indi bu näme zat boldy diýip soramaň. Sebäbi menem bilemok. Prosto 100 euro taýýarladym we gaty süýji bolla siz bilenem paýlaşaýyn edim. Hani kim taýýarlap görmekçi kommentde belläň. Emma da sag bolun.